Qaş almağı nahilli deyip sorak kan molya heywara. Hudaýyň aýdan hökmi, Rasulullahyň hökmüni eşitjek adam kulak as. Rasulullah jan aýdypdyr: "La'anallahu Teala en-namisata vel-mutenammisa." Hudaý lanet etdi, yani Hudaý Teala rahmetinden daş etdi. Qaş alýan zinanani vel-mutenammisa, men qaşymy algana diýip barýan heleýi. Aýny Rasulullah aýdan söýdüş. La'anallahu Teala en-namisata vel-mutenammisata. Hi Kur'an'da yok onu bugürrün diýip aýdylýar. Hudy Kur'an-ı Kerim'de var. Metni Kur'an-ı Kerim beyk Allah'ın kelami Sure-i Nisa 119. ayet. Ve la amurannahum feleyughayyirunna halqallah. Şeytan aýdypdyr. Hudaýyň huzuruna qasam çyp aýdypdyr. Ey Rabbim diýipdir. And içýän sen menen nipdir. Adamlara bar waswas ederin. Bu kadar waswas ederin. Bu kadar waswas ederin. Sen menne suwdyňma? Sen bizre araýaş etmesen pul ýerden çykarmaly. Aja ölmelimi sen näerin nipdir. Sen gelişike girmesen, halka wara bolmasaň bolmarahym diýerin. Bu kadar girerin nipdir. Fala yughayyirun halqallah. Hudaýa sen yaratyşyňdan nady ütgetdirerin şol adamlar diýipdir. Sen bir qaş berdin, şol nady gerçiksiz kökederin gözlerine diýipdir. Ya gerçlerine, ya bazılarına, çigirlerine halkub yettirerin diýipdir. Özlerine gerçik berdirtjek bolup diýipdir. Fala yughayyirun şol adamlar ütgederle halqallah, Hudaýyň goýan halkyny. Ya'iduhum ve yumannihim. Aýadyň ýyly şeytan olara wa'de berýär, şolara haý howasy oklaýar. Ajap gelişikli boldun. Döwreginde şeytany mendeş inni gelişikli boldun. Inni ýüzüň arasda boldy.